ne diyen ondan teven bile onşyan mı Geceler yatman uğraşıp telefonla gülüşyan mı Önkü duşyan yerimizde on bilen görüşyan mı Sorasam sen yalı del Onşyanni sen gittin keniden Men boş kucağım bilen bolsam etmezdim arzularың bolmajagyn Senem yatlayan mı diyenin sensin oňmajagym Menem bil bir gün bu gaýgylary soňlajagym Bir ýoldan ýören bolsak bizem bagta yetmellik Inne akla gelende gözden ýaş olup gitmelimi Pikirleňde gow ýaşaý sorama näme yetmet diýip men garyp oglana başarmazdymy seni eklemegi Sözlerimi dinlemeseň maýçaklam känin tak Men seni ýip köçelüňde känin tan soraglarıma jogap bermedin ýatlagyn giden wagtyň arzulam hasıl bolan okşoň üçin dileýän baltyň Bir de seridip göy asman ağlayan Kalbim dağlayan Yar Geceler sen yok deyip ağlayan